Türkmenistanda adaty klimat kadalarından aşa soğuk hava dowam edýän mahaly Lewap vilayetinde owa ýaşaýjylary gaz üpçünçülüginiň pesliginden şikayet edip etrap prokuraturasyna bardylar. Ýaşaýjylaryň arş şikaýetinden soňra Sewitde aktarylýan gazyň basyşy dessine arttyryldy. 16 ýanwardan 17-sine geçilen giýje vilayetin dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherinde we onuň töweregindäki etraplarda howanyň temperaturasy -18 gradusa çenli aşaklady. Ayazly howada çärjek etrawynyň Watandaýhan birleşiginde hojalyklaryň merkezleşdirilen ýyladyş ulgamy üçin niýetlenen suw turbalary doňup, soňra da ýaryldy. Jaýlardaky merkezleşdirilen ýyladyş turbalaryna suwy gyzdyrmak üçin aktarylýan gazyň basyşy juda pes turbalardaky suwun gyzmagy beýlede dursun, onnaky suwlar doňly. Bu bolsa turbalaryň ýatyrylmagyna sebäp boldy. 17-nji ýanwarda oba ýaşaýjylar ýarylan turbalaryny suraty düşürip etrap prokuraturasyna bardylar. Olar mobil telefonlaryna düşüren suratlaryny görkezdiler. Dip Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy aýtdy. Prokuratura işgärleri ýaşaýjylaryň arş şikaýetlerini diňläp, dessine olaryň öýlerine baryp ýarylan turbalary gördüler. Soňra da olar ýerli gaz edaranyň işgärlerini şol ýere çagyryp, dessine gaz basyşy ýokarlandyrylmasa, onda olaryň jenaýat jogapkärçiligine çekiljekdigini duýdurdylar. Aradan 45 minut geçmänkä owa ýaşaýjylarynyň öýüne aktarylýan gazyň basyşy artdy. Gaz kadaly ýanyp başlady diýip owa ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä şondan soňra ýaşaýjylar gaz edaranyň işgärlerine gahar gazap bildirip, olary turbalaryň ýarylmagyna sebäpkär bolmakda aýpladylar. Şeýle-de ýaşaýjylar olary kadyýete berjekdiklerini we öz çeken maddi ziýanlarynyň özüni dolmaga mejbur etjekdiklerini hem aýtdylar. Biz ýol wassylaryň görkezmesini ýerine ýetirýäris. Häzir ilkinji nowatda Türkmenabad şäheriniň hastahanalaryň merkezleşdirilen ýyldys ulgamynyň kadaly islemegini üpçün etmek talap edilýär. Etrapdyr owulary iwerilen gazy tygysitlap, vilayet merkezine gaz bilen dolu üpçün etmek tapşyryldy. Dip ýaşaýjy bir gaz hünärmeniniň aýdan sözlerini titirledi. Käbir ýaşaýjy kösösdi, käbiri de kösösmedi. Sebäbi häzirki ykdysady şertlerde turbalaryň ýarylmagy ýaşaýjylar üçin artykmaç madde çykdyjy boldy. Köp ýaşaýjy ýarylan turbalardaky doňan suwlaryň ýuwaş-ýuwaşdan ereýändige we öýüň içine suw damýandygy sebäpli häzirlikçe olaryň asagynda bederi goýup gün görýär. Dip ýaşaýjy sözüne goşdy. Bu aralykda habarçy Türkmenabadyň Aglawa böleginde hep gaz üpçünçülüginiň pesdigini, merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemeýändigini aýdýar. Gaz üpçünçülüginiň pesligi sebäpli ýylat ýylanmakda kynçylyk çekýär. Gaz plitalarynyň gözenekleri zordan ýanýar diýip habarçy aýtdy. Aýadly howa Sewitiň orta mekdeplerindäki okuwa hem täsir ýetirýär. 16-njy ýanwarda Türkmenabadyň we etraplaryň mekteplerinde sapak geçilmedi. Mektebe baran sanlyca okuwçy hem öýlerine uğradyldy. Mekteplerde ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemeýändigi sebäpli otaglar buýdýaly. Köp enata çağılaryny mektebe iýermeýär. Köp mugallim sapak geçmeýär. Dip habarçy aýtdy. Sewitde dowam edýän aşy soğuk howanyň arasynda ýanygyç energiýa serişdeleriniň gorlary boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistanda ýylatyň gaz, elektrik üpçünçüligi hasta yaramadlaşdy. Bu problema raýatlaryň ýylanmak bilen bagly meselelerini hem ýitileşdirdi. Adatçy bolşýaly türkmen häkimetleri adaty klimat kadarlaryndan aşy soğuk howanyň arasynda ýylatyň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary barada hiç zat aýtman gelýärler. Ýöne bu habarlaryň arasynda Türkmenistan goňşy döwletlere aktarýan tebii gazyny wagtlaýyn towtadýar ýa-da onuň möçürini azaldýar. Upstream neşiriniň Özbek Daşary işleri ministrligine salgylanyp 16-njy ýanwarda çap eden maglumatyna görä Türkmenistan goňşy Özbekistana gaz eksportyny towtatdy we Hytaýa aktarýan gazynyň möçürini azaltdy. Gazeta Uz neşiriniň habaryna görä Türkmenistan Özbekistana aktarýan gazynyň möçürini 12-nji ýanwarda azaldyp başlady. Türkmenistan 12-nji ýanwarda Irana eksport etýän tebii gazyny aktarmagy hem besetdi. Tasnim habar gullugyny Türkmenistanyň içerki gaz üpçünçilik ulgamyndaky kynçylyklaryň sebäp bolandygyny aýtdy. Bular barada türkmen medeniýetinde hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Ýöne bu maglumatlar Türkmenistanyň gaz üpçünçilik ulgamynda meseleleriň bardygyny gytaklaýyn bolsa da tasdiklaýar.